Hazreti Hajar imany kamilli bolan, tewekkülünde güýçli bolan Hak Resulullah, Muhammed Resulullah'ın garry ejesi 60-lanjy arkada. Mekkeýe Mükerremede adam dursun, it guş ýokmuş. Adam dursun, it guş ýok. Hiç otdan, suwdan eser ýok. Tozyp batan Mekkeýe Mükerremäň oýunyň içinde Käbäň düýbüne gaşyn gelipdir. Hazreti Hajar we gujagynda emip duran çaga Hazreti Ismail ala nebiyina we aleyhimussalatu vesselam barmyş. Hazreti Hajaryň ýanynda bir kişijik meşikjik barmyş, içine suwjaz goýup suw içýänmiş. Meşik suwdan dolumyş. Amşy Mekkeýi Mükerreme daglaryň arasynda It guş ýok, heýwan eseri ýok, kerwenden eser ýok ýerde, şo tada Käbäň düýbünde zemzem guýusy suwsy çykjak ýerinde bir bag barmyş, düzde çykýan baglardan. Feamede bihima ila dewhe fewka zemzem sümme tewejjehe İbrahim haricen vettebaat ummu İsmail eserehu. Şu bagyň eteginde bolaň diýakana Ibrahim Halilullah Hazreti Hajere hoş diýipdir. Allah tarapdan mämuriýetim bar, men gitmeli ýerim bar diýipdir. Hazreti Hajar ýortyp baryp Ibrahim Halilullahyň syýyndan ýapyşypdyr. Eý Ibrahim, çölde bizi goýup barýaňmy sen diýipdir. Näme maptada diýipdir. Çaga näme bolmaly diýipdir. Bizi kime tabşyrdyň sen diýipdir pitada. Ila men tetrukuni we weledi. Fekala İbrahim Halilullah ala nebiyina ve aleyhi salatu vesselam ila Allahi azze ve celle. Ey Hajar seni we İsmail jany it kuş yok düzün içinde beýik Allah'a tabşyrýan diýipdir. Hudaý arkaňyzdyr. Allah'ın buýrugy bilen ştada goýdum sizi diýipdir. Imany kamil bolan İbrahim Halilullahyň imanly zenanasy Hazreti Hajar aýdypdyr. Raditu billahi taala. Hudaý buýran bolsa, Allah tabşyrsa, men razy gidiber diýipdir. Allah tewekkül edip durmaly bolsa we Allah emr eden bolsa, ma'muriyet bar bolsa, men razy gidiber diýipdir. Adamsy İbrahim Halilullah ulagyna münüp, diýesi bolsa, aty-da bolsa, ýa her nämesi bolsa münüp, Hazreti Hajar Hak Resulullah aleyhissalatu vesselamyň garry ejesiniň gözünden ýitipdir. Allah Taala hazir we nazir bir Hajar bilen İsmail jan galdy gujagynda. Om Hajar İsmail jan gujagyndan aýrasy gelmeýänmiş. Meşk suwda tamam bolup, göwsündäki süýt-de tamam bolup, İsmail jan ajygyp urunmana başlapdyr. Fe'ahzeneha Hajaryň ýüreginden gan geçmäge durupdyr. Beýik Allah Taalaň imtihanyna düşüpdir. Beýik Allah Taalaň imtihanyna düşüpdir. Beýik Allah Taalaň imtihanyna düşüpdir. Çagany gözläp, düzi gözläp, çagany gözläp, düzi gözläp, ahyry İsmail jany goýup, dogry Safa dagyň üstüne gaşyn ylgap ýortyp barypdyr. Litera ahadan bil wadi. Thumma nazarat ila al-Marwa wa sa'at ilayha. Thumma ila as-Safa hakaza thalatha marrat aw arba'. Wa la tara illa ramlan. Safa dagyň üstüne çykyp töweregi gözläpdir, belki birini göreýin diýip. Hiç zat görmäni öz-öz ýüregi darygyp Marwa daga gaşyn ýortupdyr. Gaýra tarapdaky Marwa daga gaşyn ylgapdyr. Iki dagyň arasynda ýortanda dag-dag wagty bilen gelmeýän jany bilen ýortup Marwa dagyň üstüne çykyp haşlap töweregini gözläpdir. Adam, it, guşdan eser ýok. Ýene darygyp aldyrap barşyna beýik daglara çykmana-da gorkup, çaga-da bir ýüreginiň gapdalynda, belki ýüreginiň içinde ýene Safak ýortupdyr. Ýene Marwak ýortupdyr. Üç-dört gaýtar ýortandan soňra ýortyp baryp Ismail jany gujagyna alypdyr. Ismail jan Hajaryň nazaryna jany çykyp barýan ýagdaýy bolmaly. Hyklaýan ýaly bolmaly. Ohm ýene näme etjegini bilmäni. Aý çaga ölse-de gözläp durmaýyn diýip, ýene-de ýortaýyn, belki bir adam göreýin, adam görmesem-de, birnäçe gaýtar ylgaýyn, gelip görsem, jany çykanlygyny görsem, o gowy boljak diýip, Ibn Apbas şeý diýýär. Janyny çykmagyny gözläp duramda ýüregim bolmaýar diýip, ýene çagany goýup, ýene ýortupdyr. Safadan Marwa ýedi gaýtar tamam bolupdyr. Ýortyp gelip ýene Ismail jany gujagyna alypdyr. Ismail jan öňki haklap durşy ýaly Fesemiat sawtan Hazreti Hajar bir ses eşidipdir. Bir pysyr-pysyr ses eşidipdir. Fekalet kad esma'u sawtek. Feagisni in kana indeke hayr. Sesiňi eşidýän diýipdir. Kim sen görün maňa diýipdir. Kömegiň bolsa maňa et. Çagamyň jany çykyp barýar diýipdir. Feharaja Jibril hatta zaraba bi rijlih mekana zemzem fezahara ma'u zemzem. Fehazatu Hajar thumma ra'a ar-rakba at-tayr alal ma. Sesini eşidýän maňa kömek ber kim bolsaň diýipdir. Jibril perişde bir owadan adam suratynda görünip Zemzem suwunyň üstüne baryp, ganaty bilen kakypdyr, suw çogyp çykarypdyr. Hazreti Hajar derrew gum palçyklap, logalaklap, derrew şo taýdan howuz bejeripdir, kärräk suw içsin diýip. Zemzem suwy Hazreti Resul Ekrem aleyhisselamyň garry kakasy bolan Ismail jan we garry ejesi bolan Hazreti Hajar Selamullahi aleýha, ala nebiýina we aleýhimussalatu wesselam Zemzem suwy galýar. Behterin suw ýeriň ýüzünde Allah Taalanyň gudraty bilen ýerden çogup çykýan suw bolýar. Hem soňralarda Ibrahim Halilullah gelende Hazreti Hajar aýdýar, onda o gelen Jibril we bir de Zemzem suwy Suqyallahi Taala Allah Taala myhmanlaryny kyýamata çenli suwaryp durjak suw boljak diýär. Allah Taala myhmanlaryny kyýamata çenli suwarjak suwy bolýar. Allah Taala kyýamata çenli myhmanlaryny suwarjak suwy bolýar. Oň soňralarda geçip barýan kerwende şoň üstünde guş görýänmiş. Awwelin geçip barýan kerwen Ýemen tarapdan. Oňam bir guş bar, bir tada suw barmykam diýip gelip, soňralarda kerwenler şu tada jaýlaşmaly bolup, Mekge-i Mükerreme oba we şäherler bolýar. Islamda, belki dünýede ýeriň ýüzünde ýek we tek bolan suw. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, Zemzem suwuny ajygyp iýseň, Hudaýa zäf etmäýin, ejiz bolmaýyn, garnym doýsun diýseň, garnyň doýurar. Hudaýa susaýan, suwsuzlygymdan ganaýyn diýseň, suwsuzlygyň kesiler. Jibril perişdäň ganaty bilen, bir rowaýatda aýagy bilen bir kakyp çykaran suwudyr. Allah Tagala Ismail jany emip duran çaga wagtynda Ismail jany suwaran suwudyr diýipdir. Hazreti Ibn Omar, Hazreti Ebu Said Huduri, Hazreti Enes radıyallahu anhum şolaň bir şägirdi bar, Zahhak diýeli adyna. Ulamalar mydam öwlerinden çykýandyr. Hadis kitaplarda, tefsir kitaplarda, wagyz kitaplarda ady kän gelýän Zahhak diýen bir beýik alym geçipdir. Oňa taryhda aýdanda, Käne min ewiýetil ylm, şoň şo durşy ylmyň gaplaryndandy, içi doly ylymdan diýdigi-de. Ylym gaplaryndandy. Ol aýdýar, Innallaha azza we jelle ýerfa'ul miýahal azbe qabla ýewmil kyýamah we tagurul miýah gaýru zemzem. Keza fi ahbari Mekke lil Azraki. Kyýamatdan öňçä We idel biharu fujjirat diýmeýärmi? Tamam süýji suwlar ýeriň ýüzünden aýryljak. Tamam suwlar çekiljek. Tamam suwlar guryjak. Togalak ýerde bir aby zemzem, zemzem suwy öňki durşuna durjakdy. Zemzem suwunyň atlaryndandyr Barrah, gawy diýdigi. Zemzem suwy bir topar ýurtda berekat diýýärler. Bir topar araplar şarabul ebrar diýýär, gowy adamlaryň içelgesi diýdi. Seýýide, Nafi'a, Buşra, Ismet, Salimet, Mubarekat, Afiýet, Mugazziýet, Tahire, Marwiýe, Mu'nise, Zemzem suwunyň atlarydyr. Suwuň tebigaty, hatda ýagynyň suwy, aby mugatter, lap asmandan temizjek bolup gelýär. Bir gapda goý, birnäçe wagt soňram ýuwaşjaçykdan şerigatda päk, ýöne bäherhal behdaşdy bir ýagdaýdan fasit bolup başlaýar, üýtgeýär-de. Üýtgeýär. Ýogsa şerigatda bir gap suw içine hiç zat gaçmasa, fakat gum gaçsa ýa arassa zat gaçsa, üýtgäni bilen dähret gylyp bolýar. Ýöne her suw duruberse üýtgeýär, bir zemzem suwy üýtgemeýär. Ýüz ýyl mundan ozal getirilen aby zemzem bolsa şu ýurda, Ýelimden gabyň içinde-de durasyn, ýelimden gabyň içinde bir zat suw basym fast bolaýganda. Ýelimden gabyň içinde dursun, 100 ýyl mundan ozal getirilen bolsun, şo suw şo suwdur. Danyşmentleri dünýe boýunça dünýäň ylmyny okanlary heýrana goýan suwuň biridir. Suwuň biri däl, dünýäň ýüzüni adamlaryny heýrana goýan bir tek suwdur. Eýni näme ýaly? Aryň baly ýaly. Äsel üýtgemeýär-de, bal üýtgemeýär. Bal, bal äsel üýtgemeýär. Engabin. Zemzem suwy-da üýtgemeýär. Zemzem suwunda näme mikrop bar bolsa, şileňlerden we lüle keşilerden bolýandyr diýýär. Hut guýusynyň özünden içilen suwda bir däne muzer zererli mikrop ýok diýip aýdýarlar. Eger şu mahal bir hamana bir gabyň içinde zemzem suwy bar-da bolsa, ony azmaýyşa salnanda içinde mikrop bolsa-da, ýa şu şileňlerde, ýa şu lüle keşi bolýar, lülelerden bolýar-da. Ýogsa öz guýusynda welew jürsumeten wahide bir däne zererli mikrop ýok diýýär. Lew enne nisbetel emlah el mewjude fi mai zemzem kanet fi eýi main ahar lema istata'a ahadun en yeşrebehu. Zemzem suwundaky madeni emlahla eger başga suwda zemzem suwundaky emlah bar bolsa şu suwlary hiç içip boljak däldi. Hiç kim agzyna alyp gün önüpdi, ganyp-ganyp içip biljek däldi. Medeni terkipleriniň känliginiň öňünde durýan suw zemzem suwudyr. Hazreti Ebu Zer Gyfary aýdýar. Kim? Hazreti Ebu Zer Gyfary taryhda uly kiçi hemme kişi eşiden sahaba. Pygamberimize sataşjak bolup Mekkeýe Mükerremä gelemde On gije gündiz Käbäň düýbündedim, hiç zat iýmedim, içmedim, fakat zemzem suwuny içdim. Hem nahar bolardy maňa, hem suw bolardy diýip aýdýar. Taryhda bu gürrüňler taryhda doly. Käbäň düýbünde galan ulamalar, Käbäň düýbünde galan beýik öwlüýalar, Käbäň düýbünde ýitip galan hajylar tä şu günki güne çeli ýoldaşyny tapmany, dostuny tapmany, iýip-içgi tapmany, bir gün, on gün, bir aý, ýa kän, ýa az, ajygyp suwsanda zemzem suwuny içip ýatan adamlar bardy. Elhamdülillah, biz-de gördük hajyda şo adamy, bir adamy ki, zemzem suwy bilen kän wagt gezipdi. Käbäň daşyndan-da aýlanyp gezip-de, Gurban aýyň on biri güni uly şluklukda uly milletiň hajy parzyny tawaf etýän wagtynda fakat zemzem suwy bilen näçe wagt bäri ertirlik, öýlänlik, agşamlyk gaza çörek iýmäni aýlanyp beren adam elhamdülillah biz-de gördük. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam iki rekat okap zemzem guýusyna gaşyn barypdyr. Sahabalar zemzem suwundan bir gawa, bir gap, bir bedre suw çekip beripdirler. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam şu gawany göterip, şondan içipdir, ganypdyr, içipdir, ganypdyr. Musulman adam zemzem suwy içende ganyp içýändir mydam. Içipdir, ganypdyr. Oham soňram ýene mübärek eli bilen göterip, mübärek agzyna alyp, şo suwy, zemzem suwuny agzynda mübärek agzynda aýlapdyr. Adam dähret kylanda agzyna suw alyp, agzyny ýuwup, agzynyň suwuny daşaryk dökmeýärmi pyşyrdadyp. Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam mübärek agzyna şo zemzem suwuny aýlap, ýene pyşyrdadykana şol bedere, şol gabyň zemzem guýusyna sallanyp duran gabyň içine ýene mübärek agzynyň suwuny döküp, Ony Zemzemiň guýusyna döküpdir. Zemzem suwunyň berekedi öňküden beter artmaga sebep bolupdyr ki Hak Resulullah aleýhissalamyň mübärek sark Zemzem suwy gaşyn dökülipdir-de. Agzyň suwuna türkmen sarkyt diýip aýdýar. Mübärek sarkydyndan Zemzem suwa gaşyn ýene yňdaryp yzyna guýdurypdyr-da. Üç, üç zat geň zat bar Zemzem suwunda. Resulullah aleyhissalatu vesselam Hayru ma'in ala wejhil ard zemzem. Ýeriň ýüzünde behterin suw zemzem suwudyr diýen suwy. Men muň üstünde durjak däldim, ýöne Islamda Resulullahyň gowy görýän suwy we her musulmanyň ýüreginde bar suw we kybleýi alem Käbäň düýbündäki guýyň suwy bolansoň Indiki ösüp barýanlerde Islamyň gowy gören suwunyň bir geňdigini sadaja adam düşüner ýanak Islamyň yzzatyndan çürim hyzmatyňyza ýetirýän. Geň zat şi, ulamalar aýdýar, bir käse suw zemzem suwundan bir käse suw zemzem suwundan müň käsä jogap berip bilýär. Müň käse suwa. Ýagny bir gap bolsa Müň, müň käse suw bolsa, bir käse suw şo gabyň üstüne, şo çelegiň üstüne guýsaň şo suwyň üstüne, şolaň hemmesini aby zemzem ýaly etýär. Öz tebigatyna geçirýär. Bir katre aby zemzem müň katra suwy aby zemzem etýär. Bir litr aby zemzem müň litr suwy öz hususyýatyna aby zemzeme gaşyn geçirýär. Ondan-da beter geň zat, Mekgeýi Mükerremede aýa Zemzem guýusyndan başga guýy barmy? Guýy kän. Zemzeme iň ýakyn guýy Käbäň haramyň içinde Bi'ri Dawudiýe. Dawudiýe diýen bir guýy bar. Zemzem bilen arasy 120 metr diýýär ulamalar. 120 metr. Tamamen şu guýyň hususyýaty suwy Zemzemiň suwundan parh etýärdi. Tamamen parh etýärdi. O-da haramyň içinde ýöneje 120 metr, 120 gadam fasylasy bar Zemzem suwundan. Emma tamam hususyýatyky, berekatyky Zemzem suwunda bar, Dawudiýe guýusynda ýok diýip aýdýarlar. Ohm bir sorag gelýär-de, o ştalarda-da şeýle. Bir ýerde guýy gazýaň, süýji çykýar, 5 metr, 10 metr beýle ýandan gazýaň, hamana ajy çykýar. Ýok, giň ýeri ştaýy Ýaş oglanlar gowy dikkat ediň. Zemzem suwy Käbe çökek ýerde. Käbäň döwregide dagdan doly. Zemzem suwy Mekgäň içinde we töwregi dagdan doly. Şol daglaň eteginde ulukon sahre, ulukon daşlar bar. Şol daşlaň ýarygyndan syrygyp Zemzem guýusyna suw guýýar. Indi bir danyşmentleň Zemzem suwunyň üstünde Bir pežuheşgerler zähmet çekipdirler, netije şuny alypdyrlar. Käbäň töweregindäki daglaryň etegindäki sahrelerdäki ýaryklardan suw syrygyp, zemzem suwuna tökülýär. Zemzem suwuna, zemzem guýusyna irkip durýar. Humşit Käbäň töweregindäki, Mekgäň içindäki daglardan syrygyp gelýän bolsa, Dawudiýe suwa-da şondan girmeli-la. Mekgäň içindäki başga guýulara-da şol daglaň eteginden syrygyp barmaly. Emma hususyýaty zemzem bar, o guýularda hiç zat ýokdy. Atdy suwlardan-da o guýulaňky. Üç däne ulakan sahra ýaryk, ýaryklarda şol zemzem guýusyna gaşy inýär, daglaň etegindäki daşlaň ýarygy. Şol ulakan sahralaň ýarygyndan syrygyp-da zemzem guýusyna gaşyn syrygyp derman suw gelýär. Behterin suw ki, Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdýar, Haýru ma'in ala wejhil ard ma'u zemzem, ahrajahu Tabarani we rijaluhu sikat, keza fi mejmaiz zawaid. Ýeriň ýüzünde behterin suw zemzem guýusynyň suwudyr diýip aýdýar. We ahyrkysy ondan-da beter geň zat, müňlerçe ýyl bäri şol zemzem suwy bar, We müňlerçe litr her günde şondan çekilip du. We suwuň çykýan ýeri-de belli şol daglaň arasyndaky sahralaň ýarygyndan irkip çykýar. Ýene şo zemzemiň suwy engar etekde bir derýa tolkun urup duran ýaly öňki suw şo suwda. Kemelýän zady ýok. Ýa hajmy azalanak tä şoň mes'ullaryny we musulmanlary nigeran edip narahat eder ýaly. Hiç bir suw kemelenak öňki suw şo durşunda du bir hususyýat we bir ojubeligiň biri ki ynsanlary heýrana goýupdyrda. Taryhy elimde ylym öwe düşen zamanynda iň suwy kän guýular müň ýylda guryýan bolsa müňlerçe ýyl bäri hiç bir guýyň suwda ýok bijire suw kän çekilsin Bu bir topar ulamalar aýdýar, güne 8000 litr kä çykyp dur şoň içinden, musulmanlar içip dur, paýlanyp dur, emma şu suw şu öňki suwda. Zemzem suwy ýeriň ýüzünde behterin suw ike, Kybleýi alem Käbäň tüýbünden çykyp duran suwda. Ve inne ahadal muslimin usira fi biladir Rum ve innehu sara ilel melik fekale min eyyi beledin ente Ymam Agzamyň zamanynyň yz ýanynda Şam tarapda Rum menen Islam jeň mydam barda Rum bir tarap Islam bir tarap. Mekkeli musulmanlaryň biri esir bolupdyr, tutulypdyr. Kafirlere esir bolupdyr. Ohm muny başdaklarynyň ýanyna patyşasynyň ýanyna eltipdirler. Ohm ol aýdypdyr, sen nireli bolýaň diýip. Onda men Mekkeli bolýan diýipdir. Oňa patyşa aýdypdyr, Injili ýetikmiş, mesihi alymyş. Hal ta'rifu bi Mekketel mukarrama hazametu Jibril? Mekkede Jibril perişde ganat kakyp ýerden suw çykaran suwuny bilýäňmi diýipdir. Bilýän diýipdir. Şoň adyna Berrah diýýäňizmi diýipdir, gowy suw diýdigi. Berrah diýäs diýipdir, ýöne musulmanlaryň arasynda bu mahal Zemzem diýip maruf diýipdir. Aham kän ol suw bijirek, ol suw bijirek diýip ýaňky musulman Zemzem suwunyň berekedinden aýdypdyr. Oňa patyşa aýdypdyr, Ema inneke in kulte hada fe inna najidu fi kutubina ennehu la yahsu rajulun ala ra'sihi minha thalatha hathayat fe asabatu zallatun abada kaza fi akhbari Mekke lil fakihi. Wiý diýipdir patyşa, sen şeýdip öwüp otyň diýipdir. Mesihileň Injil we Injilden soňra ulamalaň ýazan kitabynda bar diýipdir. Käbäň düýbündäki berrah suw Her kim şondan üç gaýtar kellesine akytsa, kellesine dökse, şol adam dünýede ahyretde horluk görmez diýip biziň terbiýetimizde bar diýipdir. Gaýta aýdaýyn, ol mesihi alym patyşa aýdypdyr. Biziň terbiýetimizde ulamalar kitaplara sebit etipdirler. Zemzem suwundan üstüne üç gaýtar akytsa, bu teberrik suwdur bu diýip üstünden guýsa, şol adama dünýe ahyr horluk görmez diýip Yhlas bilen üstüne guýsa şu gürrüňimiz bar biziň diýipdir.